Qahraman arkadamızın beyik başlangıçlarını üstünlüklü devam ediyen arkadalı qahraman serdarımızın baştonluğuna mügyilliklardan gözbaş alqaydiyan tarihimizi, bay milli mirasimizi, şugun kudurmuşumuzu bilen berk sazlaştırmak, şeýle-de dünya medeniyetinin gençi hazinasına qoşun bolyan meden we tarihi qymmatlyklary öwrenmek, wagt etmek hemde olara dünýäniň ilmi jemgyýetçiliginiň ünsün çekmek boýunça ýeşer ýygdydarly anyp barlýar. Çäre netijeli we dostlukly ýagdaýda geçdik hemde Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň dogany halklarynyň arasyndaky özara düşüşmek we meden hyzmatdaşyk berkitmekde nowatdaky möhüm edim boldy. Şeýle-de İstanbul şäherine ýurdumyzyň hem ýeşerlik beýtaraplagynyň 30 ýyllygyna hemde 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip eglan edilmegine başynyň fotosuratlaryň sergisi guruldy. Serginiň açylyş dawrasyny Türkiýe Medeniýetiň Halkara Guramasynyň baş sekretary, Türkiýanyň medeniýet işgärleri, jemgyýetçilik syýasy guramalarynyň, şeýle hem köpçülikliň habar berişleri işleriniň wekilleri we talip ýaşary gatnaşdylar. Ankara şäherine Beýik Türkmen şäheri we akyllary Matumly Pragynyň döreçiligini öwrenmek boýunça Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyna elçihanasynyň ýanynda hereket edýän Almybarlyk merkezine maslahat geçirli. Maslahatyň dowamyna merkeziň geçen ýyllarda amala aşyran Almybarlyk işleriniň netijelerini garaly, şeýle hem geljeki işleriň ugurlary, şorsana belelikdäki Almybarlygyň geçilmegi, täze ilmi işleri neşir etmek hemde Matumly Pragynyň mirasyna başlanan halkara maslahatlarynyň gurulmagy barada meseleler aranyp maslahatlaşyldy.